Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow 9 oktýabrda döwlet telewizionynyň Türkmen owazy tele radio ýaýlymynyň başlygy Şöhrat Goçiýew wezipesinden boşatdy. Türkmen döwlet habarlar gullugynyň maglumatyna görä Goçiýew bu wezipeden işde goýberen düýplü kemçilikleri üçin boşadylypdyr, emma habarda bu diýilýän kemçilikleriň detallary anyklaşdyrylmaýar. Türkmenistanyň prezidentiniň karary bilen Begli Hedret Guluyewich Beşerow Türkmenistanyň telewizioniýa, radio gepleşikler we kinematografiýa baradaky döwlet komitetining Türkmen owazy tele radio ýaýlymynyň başlygy wezipesine bellenildi. Türkmenistanyň prezidenti köpçüliklerin habar beriş terişdeleriniň işini ýygy-ýygydan tanqid edýär we wagtal-wagtal işde goýberen kemçilikler üçin diýip döwlet eýçiligindäki telewizionyanyň we gazet jurnallaryň ýolbaşçylaryny täzeläp durýar. Emma Türkmenistanly ýuristleriň käbiri prezidentiň bu hili ýokardan gatnaşmalarynyň Türkmen habar terişdeleriniň düzgünnamalarynda beýan edilýän kada kanunlara gawat gelmeýändigine, prezidentiň habar terişdeleriniň ýolbaşçylaryny işe belläp, işden aýyrmakdan başga ygtyarlyklarynyň hem ýeterlikdigini öňe sürýärler. Eýte ýurdum köpçüliklerin habar beriş terişdeleriniň şol sanda teleradio ýaýlymlaryň, gazet jurnallaryň ýolbaşçylaryny prezidentiň hut özüniň wezipe belleme ýa-da wezipeden boşatmagy bilen bagly ýagdaýa dünýäniň beýleki ýurtlarynda hem duş gelse bolýarmy? Munyň ýurdun medpuat azatlygyna nähil täsirleri bolup biler? Serhesiz reportyorlar guramasynyň Gündogor Ýewropa we Merkezi Aziýa boýunça bölüminiň başlygy Johan Bier döwlet başçylarynyň ýurdun köpçüliklerin habar beriş terişdeleriniň ýolbaşçylaryny wezipe bellemek we wezipeden boşatmak tejribesiniň dünýäniň sanyja ýurdunda amal edilýändigine, ýöne olaryň ählisiniň awtoritar dolandyrşdaky döwletlerdigini we bu ýurtlarda köpçüliklerin habar beriş terişdeleriniň işiniň döwlet kontroldugyna amal edilýändigini aýtdy. It's obviously not a surprise in a country such as Turkmenistan, which ranks 178 out of 180 countries in our latest press freedom index. Biziň dünýäde medpuat azatlygynyň ýagdaýy boýunça ýaradan soňky ýyllyk hasabatymyzda 180 ýurdun arasynda 178-nji oruna ýerleşdirilen Türkmenistan ýaly ýurtda köpçüliklerin habar beriş terişdeleriniň ýolbaşçylaryny wezipe bellemek we wezipeden boşatmak tejribesiniň döwlet başçylaryny tarapyndan amal edilmegi geň galdyrjy däl. Ýöne geň almaly zat prezident Gurbanguly Berdimuhammedow wezipe gelende köpçüliklerin habar beriş terişdeleriniň işine gönüden göni ýolbaşçylyk ýa-da gödegçilik etmejekdigini wada beripdi. Ýöne häzirlikçe bu iş ýüzünde duýulmaýar. Munyň tersine gynansak da soňky 2 ýylyň dowamynda Türkmenistanyň medpuaty döwlet kontrollugynyň artanlygyny görse bolýar. Dip Johan Bier aýtdy. Ol demokratik jemgyýetde ilaty, hususan da saýlawlar döwründe garaşsyz maglumatlar bilen üpçün etmekde möhüm rol oýnaýan garaşsyz köpçüliklerin habar beriş terişdeleriniň bolmalydygyny aýdyp şeýlediýär. When the head of state appoints the head of the state broadcaster, it just hampers any kind of independence. Haçan döwlet başçysyny köpçüliklerin habar beriş terişdeleriniň ýolbaşçylaryny wezipe bellese, bu teleradio ýaýlymyň garaşsyz bolmagyny kynlaşdyrýar. Käbir ýurtlarda köpçüliklerin habar beriş terişdeleriniň ýolbaşçylarynyň ilaty berilýän maglumatyň mazmunyna goşulmagynyň öňüne alýan käbir içerki düzgünler bolup biler. Ýöne elbetde Türkmenistan wagtyna muny aýdyp bolmaýar. Türkmenistanda bu diňe häkimetleriň döwlet mediasyna gönüden göni kontrolluk edýänliginiň we munyň resmi propagandanyň ýaýratmagynyň bir guraldygyny ýene bir alamatydyr. Dip Johan Bier belledi. 4 oktýabrda Aziýa Ýuwaş umman teleradio gepleşikler birleşigi prezident Berdimuhammedow Sewitde köpçüliklerin habar beriş terişdeleriniň ösdürilmegine goşan uly goşandy üçin diýen gübahat, bayrak hemde ýadygärlik nyşany bilen sylaglady. Resmi medianyň maglumatyna görä Türkmen prezidenti öz çykyşynda bu bayragyň gowşurulmagyny ýurtda media ulgamynda alınıp barlýandygy aýdylýan işleriň halkara derejede ikrar edilmegi hökmünde tesvirledi. Ýöne adam hukuklaryna we media azatlygyna gödäwçilik edýän halkara guramalarynyň ençemesi Türkmenistanyň indi 10 ýyllyklaryň dowamynda dünýäniň iň bir ýapyk ýurtlarynyň biri bolmagynda galýandygyny, ýurtda media we medpuat azatlygynyň ýagdaýynyň gözgynydygyny aýdyp gelýär. Freedom House guramasynyň 2017-nji ýyl üçin medpuat azatlygy boýunça çap eden hasabatynda Türkmenistan medpuat azatlygynyň derejesi boýunça dünýäde iň yaramazlykda Demirady Koreýa bilen deňeşdirilýär.